Birleşen Ştatlaryň senatorlarynyň iki partiýaly topory Merkezi Aziýa döwletleriniň prezidentlerine ýürüýte hat ýollap, COVID-19 keseliniň ýokary töwekelçilikli döwründe adalatsız tutsak edilen bendileri boşatmaga çağırş etdi. Birleşen Ştatlaryň Senatynyň daşary gatnaşyklar komitetiniň web saytynda 30-njy iýunda çap edilen habarda hatlaryň 29-njy iýunda Türkmen prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedowa, Gadak prezidenti Kasym Jomart Tokaýewa, Täjik prezidenti İmamoğlu Rahmona ve Özbek prezidenti Şafkat Mirziyoyev'a iýerlendi aýdylýar. Hormatly prezident Berdimuhammedow, biz öz pikirlerini parahatçylykly beýan edendikleri üçin häzirki wagtda tutsawlykda saklanýan bendileri şolsanda talip toporlarynyň agzalaryna, aktivistler we adam hukuklaryny gorap çykyş edýänleri boşatmaňyzy soraýarys diýilip prezident Berdimuhammedowa ýollanan hatda aýdylýar. Şeýle-de onda adamlar ýygnanşmak, birleşmek we söz azatlygy hukuklaryny ulanandyklary üçin hiç açan türme basylmaly däldir diýilip Amerikan senatorlary Berdimuhammedowy bu kanuny hereketler üçin häzir tutsawlykda saklanýan türkmen raýatlaryny deslapky şersiz boşatmaga çağırýarlar. 12 Amerikan senatory tarapyndan gol goýulan hatda parahatçylykly hereketler üçin tutsaw edilenleriň hemmesiniň ykwalyna üns çekilse-de onda 3 tutsawyň atlary aýratyn bellenilip geçilýär. Olar Ömrüzok Omar Kuliyev, Gulgeldi Anna Niyazow we Mansur Mingelow daw bolup, olaryň türkmen häkimetleri tarapyndan değişiklikde 2018, 2008 we 2012-nji ýyllarda tutsaw edilendigi habar berilipdi. Türkiýede okuýarka türkmen talipler toporuny döreden Türkmenistanyň raýaty Ömrüzok Omar Kuliýewiň 2018-nji ýylda tutsaw edilendigine we tasdiklanmadyk habarlara görä näwelli aýplamalary bilen 20 ýyl azatlykdan mahrum edilendigine düşünýäris. 2019-njy ýylyň sentýabrynda jenap Omar Kuliýewiň hökmany 2 ýyllyk harby gullugyny ýerine ýetirýändigini öňe sürýän videonu gözden geçirdik. Ýöne munyň hakykatdanam şeýledigini ýa-da däldigini tasdikladyp bilmedik diýilip hatda bellenilýär. Şeýle-de hatda 2008-nji ýylda Norwegiýadan gaýdyp geleninden soň tutsak edilip 11 ýyl azatlykdan mahrum edilen Gulgeldi Anna Niyazowyň tutsawlyk möhleti tamamlanandan soň ýene 5 ýyl möhleti bilen çet künjege içerki sürgüne iýerlendigine üns çekilýär. Hatda Birleşen Ştatlaryň Döwlet Departamentiniň Omar Kuliýewiň we Anna Niyazowyň işlerini Türkmenistan baradaky adam hukuklary hasabatynyň syýasy bendiler we tutsawlar bilen baglanyşykly bölümine goşandygy hem ýatladylyp, olaryň desine azatlygy goýberilmegine çağırş edilýär. Amerikan senatorlary 2012-nji ýylda tutsak edilen Mansur Mingelowyň hem 22 ýyl türme tutsawlyk möhletini berjäy edýändigini aýdýarlar. Olar Amnesty International guramasyna salgylanyp, Mingelowyň ýaňy ýakynda iňçe ketelden ejir çekendigine we bu ýagdaýyň ony COVID-19'a garşy has ejid edip biljekdigine ünsü çekip, onuň desine boşadylmagyna çağırýarlar. Bu adamlary işleriniň mazmuny boýunça boşatmaga çağırýarys. Emma şu gün saglyk we insanperwer ýagdaýlar sebäpli aýratyn tiz hereket etmäge hem çağırýarys. Ähli ýurtlar we raýatlar COVID-19 global pandemiýasynyň täsirine düşen mahaly ýapyk ýaşaýyş şertleri göz öňünde tutulanda tutsawlara awanýan howpyň germi hassa uludur diýilip hatda Berdimuhammedowa bu ýagdaýlar boýunça tiz çäre görmäge çağırş edilýär. Amerikan senatorlarynyň Merkezi Aziýanyň 4 döwlet başçylaryna ýollanan hatlarynda başga da 7 tutsawyň şolsanda 2 gadak, 1 Gırgyz, 2 Täjik we 2 Özbek bendisiniň boşadylmagyna çağırş edilýär. Daşary ýurtlarda we sosial ulgamlarda Berdimuhammedow hemde onuň hökümetine garşy ýaýbanlanan halk protestlerinden soň türkmen häkimetleri Birleşen Ştatlara we Türkiýe garşy wagty işlerini güýçlendirdi. Daşary ýurtlardaky garşylyk hereketlerine goşulanlara dönükler hökmüni garaljakdygyny öýdürdi. Türkmen awatda we daha soğuzda çağılary daşary ýurtlarda okuyan enatalar çağırıp olary gorkuzmaga başladylar. Egerde studentler ortiýetde ýa başga ýurtda protestde goşulsa, hemmesini türmäge basar diýdiler diýip häkimetleriň basyşyna tedewar bolan enatalaryň käbiri Azatlygyň habarçysyna gurrun berdi. Azatlygyň Lewapdaky habarçysynyň şuun beren maglumatyna görä, wagty işleri şu hepde. Birinji günden bäri güýçlendi. Şeýle-de daşary ýurtlardaky protestlerden soň Farab, Çärji we traplaryny aprel aýyna karasatdan ejir çeken hozalyklara döwlet wagtyndan 15 kilogram un berildi diýip habar çaýtdy.
Azatlygyň olal habar berişi ýaly 28-nji ýylyny Abbasanyň paýtagty Washingtonna we New York şäherine Gurbanuly Berdimuhammedowyň doglan gününe gabat onuň işden çekilmegine çagyrýan protest çäreleri geçirildi. Özleriniň hiç bir partiýa dahilli däldigini, ýöneköy raýatlardygyny aýdan protestçiler Türkmenistanyny ýyllap dowam edýän haksızlyklara, açlyk horluklara we koronavirus aladalaryna halkara jemgyýetçiliginiň ünsüni çekmäge inançdy. Koronavirus aladalary iş ýerleriniň ýapylyp başlanmagy bilen baglykda Türkiýede ýasamarakdan zäherlenen onlarça zähmet migrantynyň ölümi, Lewap we Maru vilayatlaryna turan harasatdan ejir çekenlere hökümet gollawynyň berilmezligi, daşary ýurtlarda ýaşaýan türkmenistanlaryň soňky 25 ýylda birinji gezek ol görülmedik derejede aktivleşmegine alyp geldi. 1995-nji ýylyň 12-nji ýylyna Aşgabatda urulan anti-hökümet protestinden bäri Türkmen prezidentini we hökümetini işden çekilmäge çagyran guramaçylykly halk çäresi geçirilmänini diýip tynçylar belliýär. Şol wagtky prezident Sapar Murat Niýazow 12-nji ýylçylary neşekeşler, arakkorlar we bozgoklar diýip atlandyrypdy. Protestçilere garşy wagyz düşünürşi işleri Lewabyň tas ähli tarabyny alınıp barlýar. Tewitdäki hukuk edaralarynyň başlyklarynyň ornwasarlary, häkimleriň medeniýet, bilim bölümleriniň ýolbaşy işgärleri o mekteplerine aýlanyp adamlary ýygnap, olar bilen ýygnak geçirýärler. Bu ýygnaklara gatnaşan adamlaryň biri azatlyk bilen söhbetdeş bolup, resmiýleriň ýygnakda aýdan sözlerini gurrun berdi. Biziň duşmanlarymyz köpelýär. Öň Abbasa bize garşy duşmançylyk siýasatyny alyp barýardy. Inni Türk hökümetigen biziň raýatlarymyza pul berip, demonstrasiýa çykaryp Türkmenistany dünýä erwet edip görkezmäge finansiýar diýdiler diýip ol gülüp aýtdy. Adynyň aýdylmalygyny soran raýatyň sözlerine görä häkimet wekilleri Lewaplylardan daşary ýurtlarda ýaşaýan we işleýän garyndaşlaryny dogry ýola salmagy hem talap edýärler. Egerde daşary ýurtda ýaşaýan garyndaşyňyz bolsa aýdyn. Goý olar hiç kimi diňlemesin. Ahir bir gün ýurda dolanyp gelmeli bolarlar. Ele salsak erwet eder. Olara haçanam bolsa bir gün jeda garaşýar diýip türkmen häkimetleri protest çärelerini goşulan adamlaryň haýsy kanuny bozýanlygyny anyklaşdyrmazdan hem ýurt içinde hem ýurtdaşyna öz pikirini, sözüni aýtmak hukugyny ulanjak bolýan adamlara haýbat atýarlar. Köytenna etrawyna azatlyk bilen anonimlik şertine urulaşan 50 ýaşly mollum protest çärlerine gatnaşan raýatlaryň garyndaşlaryna hem haýbat atylýanlygyny, olaryň işini ýitirer diýlenligini gurrun berdi. Yerli synçylar Türkmen hökümetiniň wagtlaryny alaşsyzlyk, döwrüň synaglaryna düýüpden taýýarlyksyz adamlaryň ýüzürýän çykarga hökmüne seredýärler. Türkmen häkimetleri bu hili wagtly çärelerini ilkinji gezek geçirmeýär. Birazdan Birleşen Ştatlarda öňürilen Yerasty altylyk filmi ekranlara çykandan soň hem Türkmen häkimetleri Sowet döwründen gelýän daşardan duşman gözlemek alaşsyzlygyna ýüzürdi diýip azatlyk bilen gurlaşan tynç aýtdy. Lewap vilayatynyň häkimetleri islam däp desturlaryny berjäy edýän raýatlary iýdarlamak we sakkal goý beren adamlaryň sakkallaryny sıyırmak çärelerini güýçlendirdiler. Bu barada Azatlyk radiosynyň Lewapdan habar berýän habarçysy bu çäreleriň şu günler vilayatyň administrativ merkezi Türkmenabad şäherinde we Farab etrawyna geçirilýändigini aýtdy. Birinji günden bäri ýaş dindarlarda we ýaşy 60-dan geçmedik adamlarda sakkal bolsa olary polisiýa merkezine alyp gidýärler. Bu ýerde olaryň sakkallaryny syrýarlar. Bu işleri bazarlarda we köçelerde aýlanýan polisiýa we milli howpsuzlyk ministrliginiň işgärleri amal edýärler diýip gizlinlik şertine söhbetdeş bolan habarçy 2-nji iýulda gurrun berdi. Habarçy soňky döwürde 20-30 ýaş aralygyndaky adamlaryň arasynda sakkal goýýanlaryň köpdigini, olaryň sakkallarynyň uzunlygynyň ortaça 1,5-3 sm aralygyndadygyny hem belledi. Onuň sözüne görä polisiýa bölümlerine eltilen bu adamlara dini ekstremist we wahabist diýilip şüphe bildirilýär. Şeýle-de polisiýa we milli howpsuzlyk ministrliginiň işgärleri paýyş sözleri ulanyp adamlaryň mertebesini kemsedýärler. Olar sakkaly syýrylýan adamlara sizler
türk içallary 2 gün türkde işläp türk däwini bärde ýöretjek bolýarsyňyz diýerler. Olar başada ençeme paýyş sözü ulanýarlar. Adamlaryň üstünden gülýärler diýip bu ýagdaýy başdan geçiren lewaplylaryň biri anonimlik şertinde habarçymyza gurrun berdi. Habarçynyň aýtmagyna görä polisiýa we Milli Howpsuzlyk ministrliginiň işgärleri adamlara ýene sakkal ösürip ikinji gerek saklanan rahatlaryň 15 giýje gündüz tosoglukda saklanjakdygyny hem duýdurýarlar. Bu çäräniň güýçlenmegi netijesinde welaýatyň her etrafynda ortaça 100 adamyň sakkalynyň sıyırlandygy aýdylýar. Şeýle-de başga-da şonça adam polisiýa tarapyndan saklanmakdan alad edip öz sakkallaryny özleri syýrypdyr diýip habarçy etraf ýaşaýjylarynyň ençemesine salgylanyp aýtdy. Habarçy türkmen häkimetleri tarapyndan adamlaryň sakkalynyň syýrylmagy bilen bagly ýagdaýyň her ýyl diýenýaly gaýtalanýandygyny belläp, geçen ýyl 20-55 ýaş aralygyndaky sakkally adamlaryň uçora we otla goýberilmändigini hem aýtdy. Geçen ýyl sakkally adamlary uçora we otla goýbermän şol ýerde olaryň sakkallaryny syýrdylar diýip habarçy sözüniň üstüne goşdy. Adatlyk radiosu baýdylanlar barada Lebap vilayet we Farab etrap häkimliklerinden şeýle-de Milli Howpsuzlyk ministrliginiň Türkmenawatdaky edarasyndan kommentari alyp bilmedi. Türkmenistanda raýatlaryň sakkal goýbermegine girdilen gadagynçylyklar indi ençeme ýyl bäri dowam edýär we bu çäreler wagtal güýçlendirilýär.